Salam hormatly gitaristler. Bu sapak siz bilen kaku näme, kaku nädip çalmaly we 3 tane kaku öğreniriz. Kaku näme? Bu gitarada aýdym-aýdylanny issinlik akordlar tutup sağ elimiz bilen, ýagny aýdyma ritm berýär, ýagny kak gäp. Mysal üçin şu kaku alaly. Şu näle bir ritm bilen gitdi. Şu ritm bilen gitdi. Şoň üçin şoňa kaku diýilýär. Indi kaku çalamyzda elimizi näle ulanýar? Barmaklary. Ýagny ýakyndan görkezeýin. Kaku çalananda esasy aşak we ýokary kaku ulanýar. İbram gitaraň tarlaryny saklamak bu. Indi aşak çalamyzda başa barmagyň iç ýüzi bilen beýle görünüşde çalınýar. Ýene aşak çalmagyň bir usuly süýen barmamyzyň, ýagny dyrnak tarapy bilen. Şu ikisinden ses başgaça çykýar. Başa barmagyň iç ýüzi bilen çalsak ses ýumşak çykýar. Süýen barmagyň dyrnak tarapy bilen çalsak ses gaty çykýar. Indi ýokary hem edilçonyň ýaly ýöne tersine. Birincisi süýen barmagyň bilen iç ýüzünden ýokary gitýär. We şo ýagdaýda başa barmagyň dyrnak tarapy bilen ýokary. Kakuda ýene bir tilsim ma, olan pitiklemek, tary. Ýuwaşlyk bilen fiýranokda tary çat ýagdaýda pitikleýär. Aslında kaku çalananda kakularyň belli bir çägi ýok. Issenlik öz fantaziýaňyza görä kaku düzüp bolýar. Indi siz bilen kıyıskaça elimizi türewenleştireli, ýagny mi minor tutýas bir akordy we ýankyl aşak we ýokary hereketler etýäs elimize. Ýagny edil şu hereketleri tırnakla etýäs. Ýagny indi siz bilen kaku öwrenimizde hem belli bir grafik ulanarys. Ýagny ýokary we aşak bakyp duran strelkalary. Indi şu ýerde birinji kakumyz siziň akliňiz bu kaku tanış bolmaly. Çalyp görkezeýin. Ýagny tiz ritmde kaku ni strelkalara seredýär. Aşak, aşak, ýokary, aşak. Indi bu ýerde biz näle gitdi? Ýakyndan görkezeýin. Birinji strelkamyz aşak, başa barmagymyzyň iç ýüzi bilen kakýar we ikinji strelkamyz aşak, ol bir ýerde 3 barmak gatnaşýar, ýagny şu ýagdaýda ilki bil, soň ortaky barmak, soň süýen barmak. Fiýir gitmeli. Üçüncü strelkamyz süýen barmagyň iç ýüzi bilen ýokary. Dördüncü strelkamyz bolsa süýen barmagyň dyrnak tarapyny aşak batly kakmaly. Ýagny başdan gaýtalýar. Aşak, ýene aşak, ýokary, aşak. hayaldan qaytalayap
kaku gaýtalaňyzda tiz çaljak bolmaň. Onuň haýyljakdan gaýtalan. Indi ikinji kakumuz şu ýagdaýda gitdi. Bu ýerde bizdiňe dyrnaklaryň ulanýar. Bu ýerde bizdiňe dyrnaklaryň ulanýar. Ýagny strelka seredýäs. Aşak, aşak, yokorik, yokorik, aşak, aşak, yokorik. Täzen. Şu ýagdaýda kakuy haýyljakdan öwrenip ýuwaşçadan tizleşýäňiz. Üçüncü kakumuz hem şu görünüşde gitdi, görkedeýin. Yani bir yerde diňe dyrnaklar ulanýar. Aşak, biraz pauza berýär. Soň ýokaryk 2 sapar we ýene aşak. Täzen. Biraz tizrek çalýar. Ýene bir aýtmaz zadym, kakulary çalan wagtyňyz diňe bir akordda saklamaň, akordlary çaşyp bilersiňiz. Kakularyň tizligi edil aýdymyň tizligine göre, ritmine göre gitýär. Aýdymy tiz bolsa, şo kakuy tizrek çalyp bolýar we haýal çalyp bolýar. Ýa-da kakumuzy üýtgetmeli bolýar. Gelin bolsa, gysgaça kakularyň aýdymda ulanşyny diňläp görelim. Ýaşlykda herkes arzu edilýär. Ýene olaň bary baranok başa. Olaň käsi gursa unda arasa. Käsim siňip gidýär töwerip daşa. Şu ýerde ünsveren bolsaňyz, ýöneqi akordlaryň üstü bilen, ýani üçüncü kakumyzyň kömegi bilen şulaýdymy aýtdyk. Hormatly gitaristler, bu sapamyzdan şundan ibaret. Öýde türgünleşýäňiz, gaýtalaýaňyz, kämilleşýäňiz. Siziň ahliňizde üstünlik arzu edýän. Sag bolun.